Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmada, hoş gördük sizi bugünkü gepleşikde. Aleyküm selam öyle çağrına. Selam vatandaşlar. Haydi verin. Hava halmada bugün 6. oktyabr günü, günü 74 yılının odal, bunun 48. yılı Türkmenistan'ın Aşgabat'ta bir ulu güýçli yer titreme bolupdy. Şonuň hatyrasyny hatire günü hökmünde biziň ýanky türkmen watandaşlarymyzyň ruhuny bir ýatlama hökmünde agzap geçsek, şolar ýatlap geçsek, ýatan ýerler ýagty bolsun diýmek isleýän, size de söz bermek isleýän şu barada bir watandaşlarymyza bilýän jadaklaryňyzdan aýdyp berseňiz. Olar sağ olun öyle çağrına. Hakikaten 6. oktyabr we 48-nji ýyl biziň türkmen halkymyzyň taryhyny iň bir şular ýaly paçygaly iň bir ulu tragediýaly ýyl bolup girdi. Şol gün şol gece Aşgabatda ýer titreme borup, şo şäheriň aýdyşlaryna görä 90 göterimden ýokary ähli jaýlary ýykylypdyr. Abat galyp jaýlardyň iki ýeke bolaýmasa galan hemmeje şol palçykdan zatdan öýrülen, gurulan bolan soň ählisi ýykylýar, olum gije adamlar ýatyr. Bir aýdylýan sanlara görä 50-60 müň adam diýip aýdylýar. Beýlekler aýdýar 120 müň adam. Ýöne Türkmenistanyň taryhyny da bütün SSR-iň taryhyny şular ýaly güýçli ýer titreme bolany entek hiç ýerde ýok. Bilemek dünýäde nähilrek ulurak şonun ulu ýer titreme ol 9 barlanam geçýär diýip aýdyldy. Sebäp näme üçin? Aşgabat yerleşen ýeri sany yerasty plitele barda tektonisk plita diýerler. Şol edil şol çatyrgyny oty bir plita ýokary galýar beýlek aşağı düşýär. Ine oýnap duranda ine şoň üstünde duransaň şol pliteler oýnanyň aşağı şeýdip ýykylýar. Ine şo taýda gatykan maşgallar wepat bol. Bütünleýin tutuşlaryň oldyňy bir adam, iki adam däl, bir maşgalda 8-9-10 adam çağal maşgallarym şol kesegin aşagyna. Şol onuň oğulları bulary şo wepat bolanlary ýa şehit bolanlar diýip aýtsagym bolýar. Onu da umumy bonamçylyk edip jaýladylar. Sebäp şäheriň içinde olar jaýlar ýaly ne hosar gal ne adam gal ne bonamçylyk bar. Onuň adamlary ählisin şo bir ýere ýüşürip şo umumy dogullyk madar edip jaýladylar. Özüm şäheriň şol döwür bir çeträgidi, indi soň ortasy bolup galdy da Aşgabatlylar. Ondan şol edil bilýän bolsaňyz Aşgabatda Ors bazarynyň gatdalyna şol ýokary sebäbiň jaýyny tarap ýörilýän ýerde şo pasadan ýa-da palçykdan gurulan galaýaly galnysy bar şo ýetitirme. Soň şonu SSR ýykylandan soň Niýaz buýrup berip şonam tekizläpdirler. Ýogsa şol ýadygarlyk hökmünde durdy da şäherde. Şol ýetitirmen ýady. Ol şol ýetitirmede wepat bolanlaryň arasynda men ejemde adamlar gatnaşan adamlary bar, şolaň maşgalasy bar. Gaty elbet ýagdaýda soňam dikerdiliş döwründe de 50-nji ýyllaryň ahyryna çelli adamlar ýerde meni ýaşapdyrlar. Şol ýer köme diýip aýtsak boljak da ýerde meni diýen düşünje. Ol demeniň beter aşagyna boldy da ýer köme bolsa şo gazylyp köme gazylýar üstünden şol tapanca zatlaryny şeýpar ýa-da matamarlaryny tutup şeýdip ýaşapdyrlar adamlar. Täzeden gurunýan şal. İzine alanlığım gören günü yok. Aşgabatyň halkynyň gören tragediýasy, görüp eşdeler ýalylar. Gözüm uruşdan soň agyr ýyllarda bolan ýaly. Şonda bütün Türkmenistan halky, şu Moskwadan, Leningraddan kömek geldi, wiraçlar geldi, edildi kömekler täzeden gurup başladylar Aşgabat. Ýöne esasan şol açlykdan çykaran, şo Aşgabatyň akalyň halkyny açlykdan çykaran da şowdyň halkydyr. Ona buny aýtmagymyz zerurdur bolýarsa. Şolar öz iýjek nanyndan bölüp
o buğdayını, şağlısını, tüvüsünü paylaşıp, künçüsünü, yağını hemme jyna aşgabat uğradanlar. Özleri adamı hökümet ýygnanak, özleri adamı kerwan gurup uğratdylar. Onu ezemde adam gurrun verirdi, men bilýän şolaryň aýdan sözünden. Şoň üçin bir halkymyzyň bir bitmedi arasy bolup galdy, şol aşgabatyň ýer titremesi. Häli häzirim on ody, mesela zasy öçenak şol wepat bolunmaş bolan atlary at takylyp ulanyp şol toý sadaky nirde bolsa-da Aşgabatyň halkynyň mesela aňyna durdyň aşgabatlar bütün Türkmenistanyň halky. Ýöne aşgabatlaryň şeklden derdi gaty agyr beýlekler hiç açan deňeşdirer ýa-da. Ene şo güni her ýyl ýatlanyp geçilen şu günüm şol ýatlama güni, hatyra güni, şehitlerimiziň ýatlanmaly güni. Ýylar ýarasyny paýdýa Taýlar jennetden bolsun bolar, men inşallah sebäp bolar. Şular ýaly paçygaly ýa-da dünýeden öterler. Ýygyna galyrlar, bu da ömür arzu eder, başga näme diýelim. Ýöne ýurdun içinde ýagdaý görüp, ona arzu eder ýaly bolmady, ýygyna galyrlar, bazarlyçylar, any görüp dursun. Bu en gynançly tarapym, erti hökümet ýene-de agdyny köpürjükledip, ene bir topar kellesi selleli ol molla müftüleri, ol satlyk nemaleri ýygnap, aýda okan bolar, tebarek çykan bolar. Hemmesi ýalan. Şol hökümetiň jenaýatkar toparyň hemme hereketi ýalan, ýalan ýene bir gezek ýalan. O hemme zat propaganda üçin edildi. Eger şol ýer titremede wepat bolanlar hakykatdan sarpa goýulýan bolsa, şolaryň hemme aýdaly sarpasy tutulýan bolsa, onu näme üçin Gurban Guly on öňýany niýaz şol ýer titremän emesini ýerlerini, adamnyň jaýlarynyň ýerlerini üstünden buldozer bilen sürüp tekilläp, hany şaýolary gurdular, jaýlary gurdular. Şu sünkleň üstüne gurular şolar hemmesi, öyle çarym. Ondan bizatlar adamna görmezlige salsa ýokardaky bagyşlar. Ýene de gelmezmi bu betbagçylyk bu halkyň boýnuny, başyna. O gurulan jaýlaryň bu sowatlarym hemmesi ýanky şol seismik zonada gurulmaly däl jaýlary gurdular. Şol Ýapon emede ýer titränne Stalin buyruk berýär, ýa-da haýyş edip Ýaponiýadan spesialistleri getirýär. Sebäp Ýaponiýa dünýäde iň bir seismik raýon. O taýda ýer titreme günne 5-10 gezegen bolup durda, ulary kiçilik. Ondan şolar gelip barlap şu netijeni çykarýar. Aşgabatda ýaşaýyş jaýlary 3 gatdan ýokary bolmaly. Ýanky administrativler jaýlar aňry gitse 4 etaj ýa-da ýekerek oturan jaý bolsa, monolit gurulan bolsa 5 etajdan ýokary çykmaly, zakulçyny goýup diýär. Ýerde geçdi ýene de şol ýer titreme gaýtalanjygyny aýdyp gitdiler ýapar. Sowet zamanında şu zatlara gaty üns berilýärdi. Aşgabatdan jumal menden duşlamaýdyr. Ta eseri qilýança beýik binalar ýok hiç birsi. Diňe şol 90-njy ýyldan soň gurulyp başlady. Näme gurulýandan bar? Ona niýaz ýöretdi. Şu özüniň ýetim ganylygyny halkdan çykarjak bolup, ene şu galan halkam garylsyn diýen niýet bilen jaýlaryň içiniň patalogyny 4,5 metre ýetirdi. Iň ýokardy jaýda 3 metr, ondan ýokary ýok da patolog standartny kwartiralarda. Abi 4,5 metre ýetirdi. Diýmek şu ýykylaýyny da 4,5 metriň aşagyna hiç kim çykmasyn diýip gurulan kapasa bolar. Etajlaryna mana görüp oturýarsyňyz. 10 etajmy, 15 etajmy, 20 etajmy Allah bilsin. Kim diýer super şular ýaly tragediýa gaýtalansa. Gaýtalanjagyň belli boljak da sebäp biziň karta garap palatdığımızda o tektonik platan üstünde duran şäher. Şoň üçin başda şol teklifim bolupdyr paýtagat Aşgabatdan göçürmek barady. Ya mara ya gyzlar bardy diýip şol döwürkü bolan 48-nji ýyllar gurur. Ýöne ýok bolana görä şu taýda galsyn, halkyň özi alyp çykar diýilen haýyş bilen şeýtdir alyp gaýýarlar Aşgabat. Ya pewrizesi var, çölesi var, burada çağırır diýilýän ýeri var diýip goýulany. Ýozam göçüriljek eken, paýtagtam öz döwründe. Ene
Ne şu döwürde ne şehit bolan adamlar, şu döwürde şolun ýygyny galan nesillen ine ödüm şu ahalla doğup bolan näkeslen edip beren oýuny. Ine o bennelerine wepat bolan bir, ýygyny galan çekýän ejeri iki, bulan üstünden gülýärler üçünçi. Ine üç tane zat bana bir ýerine gaşyp durulçaryn. Şonu aýdaýyn. Ondan dürli duygular kalbime alıp turda näçe bar. Şu zatlar näme üçin şeýle bolýar. Gör bak, şol adamlar diýri galan bolsa, mal biziň ýylat sanymyz gör näçe milliona ýeterdi. Olardan önjek çağılar, olardan önjek çağılar, şowluklar, ýuwluklar. Nira ýeterdi bilmelle. Ýok şol adam. Ýöne şolong ruhuny depelemek gerekmi şuň heýwanlar. Ertiremine barırlar ya, çıkarlar metçiydi. Honnon mersi olup iyiliğin onuna çıkıp sırtını depeymel mahluk. Ayı dokan mı? Dersi neden mi? Nira kime derecek ol belli değil entek yani. Şol vepat bolunun sunkunun üstünden yol salıp zay kurdular. Bir heyvanın iki dünyadan gömüktür diye pasar edeyim. Ben yine kırım şol. Şuun kunşonum aytmak derur diye pasar edeyim. Halkın bilsin kimin näme gynan ýany ýa näme üçin göz üçin spektakl oýnalýar. Şonu aýdaýyn. Ona eden de adam kabul olmaýar. Ol Dogry. Gurban bolayım. Şu men näme aýdasym geldi şu ýerde ene owala 41-45-nji ýylda Türkmenistanyň bir 300-330 müň dagy biziň urşa giden türkmen ýigitlerimiz olaň mäçeti wepat bolup geldi. Şu hasap boýunça bilýäňizmi? Dogry hasap. Menne bar şol bir ýerde ýazylygy dur tapsam men şonu ýörüýtek gepleşik geçip halkymyza ýetirjek. Sebäp iň az ilatly milletli ýanky Türkmenistanda şundan ýanky uruşa äkidilerleriň prosent sany beýleki döwletler bilen alındy bir has agresiýa köp düşýärdi. Ine şoň üçin şol ilatanymyzyň şol 10 ýyllykdan dowamyny köpelmänelen. Galyny menen ýaz gurbaýyrdy gurban bolup. Ösene 91-nji ýylda 3 milyon 800 000 halkymyz bardy üstüne biraz köpü bilen 4 milyonu da ýetene. Ine. Şu ýerde Halk şuň ýok. 41-45-nji ýylda urşa gidenden tany şu 330 müň töwereg diýip aýdylýardy. Ne şu statistika boýunça. Yani ondan soňra adamlar özüne gelip ýetişmäge näme urşuň gutarany 3 ýyl bolýardy 48-nji ýylda ýer titrese. 3 ýylyň içinde şol urşdan soňky ýagdaýda halk özünde edenjegem galmady şu 3 ýylyň içinde. Halkyň edenjegem galmady, ýetişmedi halk. Ýene-de 120-110 müň adama çenli diýip görkezilýär. Ýöne şu ýer titremede ölen adamlaryň sany hem üçindir hasaba alınmanır, dogry aýdy bilmänir. Ortaýda 10 müňden 110 müňe çenli bolanyda şu 100 müň san adam takmynan görkezýärler-de. Dogry hasap ýok. Ýöne ölen adamlaryň sany 10% diýip berýär. Şo wagtky nesilenýän, şo wagtky ilatyň prosentine seredip alanda 10% diýe. Diýmek o 1 milyon halk bar ekenne Türkmenistanda şo wagt. Uruşdan soňky döwür. 1 milyon halkyň 100 müňe ölen bolsa 10% bolýar-da. Inni gaty köp bolýar Türkmenistan boýunça. Türkmenistanyň şu prosent boýunça alanda gaty köp bolýar. Ölen adamlaryň sany 41 şu 48-nji ýylda. Dogry, öyle çap. Nasıl dogry? Sebäp ol döwür birinciden dogry düzgün hasap ýöredil, onu biz bilemdik. Ikinciden hem şol wepat bolanlar, ölenler diýmeli, wepat bolanlar, şehit bolanlar sanyny hiç kim bilinni de aýtmaýar, sebäp Sowet propagandasyny özüňiz bilýäňiz o döwürler. 10 adam wepat bolsa 2 adam ýa 1 adam diýip görkezýärler. Şunu ortaýdan görkezýärler, wepat bolanlar sanyny 10-15 adam görkezýär, şo döwür mene şeýle diýip görkezýärler. Ýöne çaplama bilen aýdylýan şol 120 müňden az däli aýdylýar. Bir topar taryhy ýemelere salgylan berilýän maglumat olam anykdy. Biz bilemiz. Ýöne şolaryň şu umumy jaýlanan mazarlyklar bardy. Olar 1000 adamdan, 2000 adamdan ýöne
çukur gazyp şo tapy jaýlananlar, o benneler näçe gadylanandan soň. Şonuň üstüne şaý ýol gurup, şu mal ýol ýa-da jaýlar. Rusatkar. Nädip düşünjek, nädip kabul etjek. Ine şu etip görünýär iksar mahluk. Şu men bir Aýdy ber. mektepde bir muallym bardy men. Bir aýagy ýokdy da. Onuň pişekli gelýärdi. Onuň soň bir gün biz näme çağa da biz soradyk da. Muallym aýagyňa näme boldy diýip bolyn. Şu 48-nji ýylda men studentdim diýdi. Ikinji kursda okuýardym diýdi. Şu üstüne zat gaýdyp aýagyny ýitiripdirdi. Üstüne şu stena gaýdyp, patolog gaýdyp. Şonu gurun berdi. Diýdi, ölen adamlaň diýdi, şeýle teresen hetdi hasaby ýok diýdi. Ýöne men diýir galdym diýdi. Menem ölmelim, ýöne gyrada ýatan ekenne, iň gyrada. Şu apşgaň aşagyny gyrada näme studentlerdir da. Onuň şonu diýdi, Soýuz döwrüne diýdi, bu zatlar media hiç aýtmaýady diýdi. Bir giňişleň gurrun beren akdylar diýdi. Diňe öz-özümizi bilýäs diýdi. Şu şaýat bolanlar bilýär diýdi. Näçerek adam öleni ýöne statistikada ýöredilmändir. Onuň şu Soýet döwrüne de propaganda siziň aýdyşyňyz ýaly. Media o ulgamlaryna hiç gurrun berilmeýän eken. Türkmenistany ýer titredi 6-njy çysloda hawa bağlamyna plança boldy diýip düşürürägem aýdypdyrlar. Ne siz aýdýaňyz 9 bal boldy diýäňiz ýazylýan statistikalarda 7 bilen 3 görkezýär. Ýa ol 7 bilen 3 bolanyda beýle yer bilen ýegsan bolmaly onça 7 bolanyda. Ýöne şu 9 diýäňiz siziň dogry bolmaly. 9 bolanyna eýem tekizlentir de. Tekizlenýär-de hakykatdanam. Indi şol meniň bir ingliz dilini okamsoň, bunu şu ingliz dilini okudum da nemeler, maglumatlar bolyn. Şo ýerde Sovet Söýüdiniň media massasy gurrun beren akdy diýä, onu ýüzleýçi aýdypdyrlar da. Ana şo taýda diýä 7 bilen 3 görkezýär diýä Sovet Söýüdiniň aýdany. Beýle däl ol, boly çarym. Sebäp ol 7 bilen 3 bolanyny olar seýsmologlar çykarýar da şäheriň ýa ilatyň näçe göterim abad galýar ýa diýir galýar. Aşgabat aýdýan şu 90 göterim bilen 90 göterim arasynda bütün şol şäheriň içinde ähli bina ýykylyp atomly bomba ýarlanýar diýär. Şonu başda pikir edipdirler da SSR barlyg üçin ýeriň aşagyny bomba ýaran bolmagy mümkin atom. Ol beýle däl tektonik plitan üstünde durdy. Ýöne 9-dan köp diýip şonu onu men tapan radım däl, onu daşary ýurtlar ýa-da seýsmologlar ýazan zat nirde okapdym da. Şonun men mysal getirýär. Onu soňra ol bir kan bir ýemeden şonu geçiren, baştan geçiren adamdan ören gurrun bar. Men o da küçük çağıdım, onu da gulağımda galypdyr da, şu aşawatly ýaşyny. Ejemde adam gatnaşar da, şu ýer titräni bularym Göktepe'de oturan ekenlerden. Şonu aýdýar, şu diýe bir şeýle gugully geldi ýeriň aşagyndan näde bir şu mahal metroda duran ýaly bizim göwnümizde şolar ýaly gulağını şeýdi bestirdi. Soňra men bir beýle bir eýle şeýle çaýkanyny bir nirde duranmyzy bilem zatdy. Şeýle güýçli çaýkan durar ýaly şeýle çaý. Boldy mejra moparlyk aýdyp. Ine şo tüm garanky ýerti tursa şäherde abad zat ýok. Bir şo demir ýoluň mesela stansiýasynyň jaý, onuň ýene bir kısan şol başyny bar, şo taýda Vodanaporny. Soň şol drama teatryň bir gömesi barmy? Boldy başga zat ýok. Abad jaý ýok. Şu daňdan altylarda bolan bolmaly, hemmeleň ýatan wagty. Hemme kişi sözü okuda kalıptı. 6 ýa giýje öde, näçelerde ýadyma çynok. Saat 4 diýerli, men ýadymda bolsa anyk şol giýje 4 bir zat diýip aýdýarlar da. Wagty belli emme wajyptal ýa şo giýje daňda adamyň hemmesi okuda bolan ýagdaý. Ente ilak öýrüp ýetişmändir de ýoksa işe gitmän. Onsoň o taýda göpat bolanlar bir çopan näl, çoluk däl, kalhoçy däl bagyşlanmaly. Ola çany şol döwrüň Türkmenistanyň içinde iň bir ilmlisi, bilimlisi, görnüklisi, düşünjelisi paýtagtda ýaşaýardy.
Yine şolar gitti. Yani yanı dörep başlan Türkmen inteligensiyeti şu taydı köpçülüklerini göpat boldy. Başta Stalin kırıp yok etti 30-njy ýylda. Ne galynam mene 48-nji ýyly şeýle boldy. Olardan öňüp aman sypyp ömüde bir galyn diýer titremeden ýa beýlekiden uruşdan geleli bolan nesellerim ululanyny ýanyny çorba çykaryp ýoka çykatlyk emele geldi inteligensiýa mene niýaz bilen açyrçyl gyryp ýok etdiler. Ine ýurduň içi şonçyn bilimsiz ýa ilmsiz körde hynaly halkym. Şolara ilim berjek, bilim berjek, düşünürjek, öwretjek adamdan hiç birisi ýok da ýurduň içinde. Ondan ol beçara halk neýler? Kime seredip kimden görerlersin? Ondan şol ýokardaky ikisam oturan samsyk näme diýdi? Şolun kyn kanun nip agdyndan çykany. Ene şeýdip kabul edip oturan halkymyz var. Ýene de siyasata girdik de ýogum şonu atlama güni. Ýöne şonum adam şekilli ýatlar ýaly etmediler. Bolşar etmediler. Şu halk uyuşmadan, halk bilelikdi öz derdin paylaşmadan, toyda gülüşmesen, ýa sağlaşmasan nipine edilen zulüm şu. Türkmenin adı birikmesin nip edilen zulüm. Şunu bir topara ene şeýle görkezýär, şu aglyny alardy döwran sürjekler, ay ine Türkmenistan diňe ahalylar dolanyrmaly. Onun propaganda edip sokýarlar. Beýlekre ýa-da görüp otyň ene iň ejir çeken näýdi bu türsäni şu mahal. Wepat bolan şol 48-nji ýylda Aşgabatyň. Soňra bir ikisam heýwan şäheri gurjak diýip Aşgabatyň halkyny öýsüz öwdarsyz goýdular. Şol 48-nji ýyllardan soň diýişdirne edip gadan Guran jaýlaryny hojalyklaryny buldozer bilen düzledi. Niýaz bilen Gurban goly. Özüne näme berdi? Hiç. İşte. Hawa. Ine onsoň beýleki welaýatyň adamlary aýdy, ay olar bizden farkly. Ýok. Olar şeýdip görkezýärler, olar farkly ýaşamak näme artykmas ahalyň halkym. Bilemek şäheriň içindäki şol hökümete hyzmat edip öňüne iki bükülip iki satana salam berip arasyna salam berip bereli bolmasa galan halkyň güzerany beýleki welaýatyň ilatynyň enaýda. Öyle şäher. Ýöne olaň betbagtlygy şol welaýatda dogulupdyrlar ýa şo şäheriň töwereginde. Näme olar ýagyp ýüpek geýýärler ahalyň halk. Ýok, olar nowatda dur görkezýärler. Olar maç. Olar işte yaranjaglyk edip gün görmeli. Hyzmatkarlyk edip durmuş dolandyrmaly bolup. Gaty Türkmeniň ýagdaýy gaty göz gyny halmada sebäbi ilkä 30-njy ýylyň 38-nji ýylyň repressiýasy 30-njy ýylyň aşlygy soň 38-nji ýylyň repressiýasy Stalinski. Soň 41-nji 45-nji ýyl ýene gyrdylar türkmenleri. Soň 48-nji ýyl ýer titrap ýene gyryldy türkmenler. Ondan soň Niýazow türmelere basyp näçe adamlary gyrdy, müňläp. Inni gelip Gurban ulam ýollar ýapyp türkmeniň ýene deň ýarsyny da serwetde saklap otyr. Gul edip. İçindäkilere içinde gul, daşynaklara daşynda gul. Ýene de türkmen iň önemli ýanky näme nesil önüräjek ýaşdaky gelin gylyň bardaşyny, ýigitleňe bardaşyny edil nesil önäjek şu 20 ýaşdan 25 ýaşdan ta 50 ýaşa çenli şolarlykda nesil önäjek türkmenler daşyny. İçindäkiler kimler bar? Ine garry gurtular bar, pensionerler bar. Olaň ýaş çagalar bar, biram ýalaka toparlar bar. İçindäki. Nesil diňe şo ýalaka toparlardan ön durda şo. Ýönýän bolsady. Galanlaryna ýoga. Ýene de ösmedi türkmeniň nesili. Köpelmedi. Ýene de gally. Ene türkmeniň gözgüýün ýagdaýyny gözgüýündigini şonu aýdasyň belli. Gatyda ol bellap geçdiň, öyle şan şu ajam bolsa şol hakykat. Ol niýaz bular türmäge basyp öldürene, gidip ýatan bir nesili geraýyna oturdy öldürdi. Wah, olamma. Hawa. Ine kökün gyran şol. Ikinciden ine şol dogry bellap geçdiňizde nesil önräjek Türkmenistanyň ila sany köpeljek nesil şumal ýurdun daşynda. Bularym şu giýje günni ýöne başyndan gum sogurup otylar gazanç etmek üçin ýylyň nakkanylar eklemer. Bulan ýadyna çağa düşenäge.
So doğruncalarını adam etmek için ine sirsepil olup bir adamlar. Onun nereden nesil önsün? Nereden Türkmen köpen? Bula yönüyte paltur ya Türkmen'in köküne. Dokatı doğru bellep geçtiniz. Sol, dine sol tohum, so tohuma hizmet ediyorlar yaşamı, bulgurmak var. Başka hiç kimi, üns verilen, hiç bir velayeti. Dine ol çarjava ya da levaba ya da şovda üns verilen akya maraya Balkan'a deyip aysak yalancı var. Ola hiç kimi üns verilen. Hiç bir millet adam hasabına görünen. Öz akıllısına. Orada şol özünü çokur şovunu o yalan söz bilen o orap saklamak için oyun olayan oyun. O getirip koya beyle kıyarlar ömeden asıbattan adamlar yönü olur akılın adamsı der yönü olur propiskası şu taydı. Siz hakiki akıllı adamları görmezsiniz vatandaşlar. Biz gördük şoları çağı da olsa. O. Şeyle o doğumlu asıllı şeyle bir tutaniyerli adamları vardı akıllı. Yaşlıları vardı. Biz çağı kartman şonaydı. Diň duşkagam şolorun artykmys sözlerini aýdan ýerin biziň meňe ýadyma düşenek. Men kan gatnaşyp bermem taň aşawadyň ýylat. Ýöne şonda da işden döwrüm bar bir kyl. Hawa. Töwdegärler bardy, bazarda alyp satarlar ýa taksiçiler. Ol hemme uly şäherlerde mahsus zatdy. Ýöne şol Aşgabatdan 10 kilometr eýle beýle çyksaň o bolarda halky görüp, olaň durmuşyny görüp, son näme tapawda marin halkynyň ýa Balkanyň ýa Lewabın ýa da daşo. Mene öz pikirim, ýöne men iň gowy ýaşaýan welaýet, şumal welaýet diýne oblast diýne Çarjava oblasty. Suwum bar, amderýan bolsu, ekrançylygym bar, ne balygym bar, gök agym bar, bakşyk hem adyna azanladyň. Taýak otursaňam şondan ýaprak çykýan. Nejeyle bereketli toprağı var. Balkan'ı todap yatı, şunun hiç zat yok, düğünüm zat yoktu. Beğestan kel toplayın iyiden nalgat gören milletimiz var o taydı. Ya da nevi çıkarıya qad. Onu ma elinden aldılar o kari. Ana getirip Orstiyetin qadçılarına, Tatarstan'ın elellere verdiler. Indi Türkmen olan kulu olup hizmet ediyor. Olar bize hizmet edine, biz olara hizmet ediyor. Yani dünyadan dörlü değil yani şundan gelip çıkıyor. Şu adını biziň şu daşarurtda oturan yarım ilatımızın yartı bölüğü ne daşarurtda oturlar gul bolup işläp. Bulon inne bar nemesi aladası şu öz çağlarına bilim vermege beýle de dursun, terbiýe bermege beýle de dursun. Şu açlykdan öldürmän saklajak bolýarlar. Gardynyp, gazanyp, ter döküp, bir 5 manat ýygnap, ony uğra diýerler. Şolar aç bolmasyn diýip. Oku bilim barada hiç bir ine taňşywat oňa ellegen ok. Şolar ajynyň ölmese bolýar diýe. Yaraman ýagdaýyna dagy dermanyň bahasy ol alasmanyny. Ne düşüngünde Türkmeniň. Onu ýa bilen okmy Gurban Guly, ýa oň ogly bilen okmy zatlary. Ya bu başka dünyada yaşap görmük olur. Halk bilen işi yok olan. O näme şu tasarrufda galan bir ayal gydylar bar da çağalarını ekläp oturan. Şolardan gorkup mene atalogly 2 tane erkegine şolar. Şolardan gorkup ýollar ýapýar. 2 tane erkegine şol. Ayallardan gorkup ýollar ýapýar. Näme şu ekran olan ne diýmeýin ýanna ne merak sözi. Ýöne sen erkek bolup bir döwletiň başyna oturansyň sen halkyňa bir eýe çykarsyň sen bir ýurduň baş tutany bolup otursaň. Ýöne bilen olu hasam edemiz o legitimli görünüşde gelen adamlar ýöne bir garakçy diýsen hem bolýar bular. Garakçy. Basyp alan garakçylar bar. Galtamanlar. Basmaçylar, ne şu garakçy şolar. Ondan käbirleri soru berýär, siz diýär, haýyşnama ýazyp gördüňizmi diýär.
prezidentin adyny diýe, ýollara çaýyň diýip diýe. O, biz näme üçin ýalbarmaly? Şo taýda men öýüm bar, palçykdan ýasalan bolsun, o gamyşdan gurulan bolsun, kerpiçden gurulan bolsun, şo jaý menkimi, öý menkimi? Göbek ganymyň daman ýerimi, ýurt menkimi? Näme üçin men haýyş etmeli bir özümçe barmy ýogyň birine? Men ýollara çaýyň men öýüme baraýyn diýip. Öý menkä, ýurt menkä? Men şo taýyň watandaşa, men pasportym mam türkmen diýip. Näme üçin men göý beren akly? Näme üçin türkmen ýollar ýapyk türkmenler gir bilen o? Näme üçin oňa hat ýazmaly? Biz öz watanymyza bar aýaly haýyş diýip hat ýazmalymy? Dasrakda oýnak gelsin. Hata ýazylmaz şoňa. Ýalbaryp oňa haýyş edip. Ol götürýänler ýazyp bersin haty. Kim isleýän bolsa. Kim şonu adam hasabyny görýän bolsa, ýurt baş tutanyň hasabyny görýän bolsa, ýazyp bersinler. Men o ruçka bilen kagaz daýalamaryn. Degen oňa sebäbi. Şo bir ruçka bilen listiň bahasyna degen okşa iki adam atalawly kisi. Men o hat ýatmaýan. Ýöne gelin gyýlar ýanky öz çağlaryny görebilmän oturan gelin gyýlar we 10 ýyllap 5 ýyllap. Mene şular bir guşatynlar biýilini. Oňal namart iki tane namarda biz hat ýazmar ýalbarmar haýyş etmez. Aty başgaça gürleşer. Ve öz ýurdumyza girip bilmän bunu haýyş edip ýok olar ýalda. O haýyş edýänler edibersin. Şu ekran bolan soň gaty diýmäýin ýa-ni. Halmada ýoksa ma edil ýanymda otursa şu stoluň aňyr başynda otursa başgaça gürleşerdim. Düşünýän öyle şahyny duýguňyza da ýöne bir ekranyň öňünde hem halkyň öňünde gürleşip otur. Biziň hem şu el ýetermezde bolsa düşünşek ya etjek işlemi başgaçyla bolýar. Hem Türkmeniň bir sözi bardy, el aýagym ýüpsiz danylgy diýip. Yani bizim şu zatlarda şeyler durmuşda yaşar otursa. Elimiz boş ýaly ýöne ýüpsiz danylgy dur. Ya halkymyz beter ejýär geldi. Şu diktatorlardan. Sen aýdýan da ýany şular ýaly bu. Diýişdirne edip ýygnany şu çağlaryny eklemek üçin uğraýar. Ölmese bolýar. Ýöne şonu uğraýan adamlarymyz, watandaşlarymyz düşünýär. Bu ölmän olalar. Ýöne ertesi gün şu çağla kim bolmaly? Ya kim edip ýetişdirýär hökümet? Ýene de özüne gulgurnak edip ýetişdirýär şolar. Azat bolsun, okuly bolsun, bilimli bolsun, gelsin döwletde, hökümetde, parlamentde işlesin diýip olar ýaşadynagy. Şu özüne hyzmatkar boljak adamlar şu taýda saklaýar. Galany çykaryp kowdular. Men şonu kemene bilen geçirin ýepleşigimde aýtdym da. Biz ozal owga ay inni Türkmenistan çykarlaryna çykyp giden şu mahal ya şerhet bölünen İran Türkmenlerimiz var, Uwan Türkmenlerimiz var. Ay inni bize olar doğanan bolsa dolanan boldy. Daşda dur bizim mentalitetimizden bir de pikirlenişimizden öýtgeşik şeyde şuraya düşünce var da Türkmenlerde ya Türkmenistan. Ne seretine? Yani şu Türk'e çıkan Türkmenistanlılar Türk Türkmenleri var. Onları iyidine dolanmaya yok. Hazır pasportlarım koyup gidiyor. Hani vatan? Hani vatan? Düşünüyorsunuz mu? Şu ileriki Türkmenlerin atı vatan Türkmenistan yanına ya o anaki Türkmenlerin can vatanım Türkmenistan yanına anırsınlar şu dağıtlar yatıyor. Şu mukaddes toprak yatıyor. Bizi şu topraktan mahrum ediyorlar. Dirlikte dur kaşın millet. İýdiňizde galylaryň şolary ýesir düşer. Ne meseler edi otylar İýdiňizde garaldyňyz. Eslere depesine şanyk da eslere de hany çara çykar. Uzaklygyny maýmun edip tansaýyny diýär. Şu zatlar üçin dogurdyňyz çağany. Ya şu zatlar üçin ýaşap ýörsün bu dünýede. Bütün dünýä masaret da eksan mahluk. Bizim gulýal halkymyz. Ana mazar bolup ýatarlarym mene wepat bolalaryň üstünden şaý olur ýa. Näde orsan görseňiz bar. Pir wa время çumy diýär. Yani mer kesel döwrüne ne bilen şady horramlygy. Ýöne bilýärler.
Erte bugün özlerini gutarjak. Ýöne bilen emesi ýok. Kellesine gorag emesi ýok, signaly ýok. Hemmejik bir surýalar bir günne gider. Ola ýa bize belli, olara belli bolmasa da. Ýöne gidiýän şäher halkyň eýam näçetini daýaladylar, näçetini gyrdylar, näçetini edir çekip oturdy ýurdun içinde we daşyny. Bu gidip ýatan halky urulan bir ulukan psikologik urga. Ola çarmysyz medisini işgär bolansaň düşünýäňiz. Ol eýam psikologiýasy üýtgedi halkyň. Bu diňe ejer üçin ýaşap biziň halkymyz. Günü bir bolsa ağysy 2. Günü 2 bolsa aladasy 4. Çıkma yok, oturma yok. Bu iyi düzülen ağa günne, yılla. 3 yıl bari yolu saklap var mı? Bütün dünya avat, hiç yerde maske yok. Nemen sırtına giydiğin ol halkın önünü petiklap koydu. Hep halk sesini çıkarır. Eğer halka gerekmezlik olsa onu ne için olursa maliyat uçursun. Gerek gel o halk olur. Yurdun baylığını yemek için, oğurlamak için bu halkı neylesin? Ertirem honun mersi bol, don gayan bol, telpek gayan bol, o bir topar kellesinin içi boş ýöne daşyn ýaňky selleli bir toparyna haram hory getirip aýa dokatdyran bar. O nereseler wepat bolarlar, ol şehit bolarlar, gerekmi senin şu okan. Bararım olan alnına. Ha? Ya ruhunu. Mene hayran bolup duran zatlar. Ýöne bir düşem bolsa şu gara basgam bolsa ýöne başymyzdan geçip dur görüp otur. Bize näme üçin kyn şu zatlary düşündik. Sebäp biz ýurdun daşyny azat döwletlerde ýurtlarda ýaşap ýör. Ola şäherni görüp otur, şu milletleň nähil durmuşda ýaşap oturar. Onun öz-özüne sorak berýär. Näme üçin biziň halkymyz şeýdip ýaşanak? Nämesi kim? Boyu kim? İni kim? Renkimi? Nämesi? Yok. Şu depesine ikisany haramzady diktaturanyň otururlygy, onuň ýeňsesinde olar getirip oturdurlar ýurdun baýlygyny filososiýal sorup çykaryp oturşy. Ne? Türkmen şu zatlar görüp görmezlige, bilip bilmezlige salansan ene. Mesana. Başka näme bar? Näme düşündirir? Ene otur şumat ikimiz özara gurulmuşlygy. Giýjäň bir ýaryndan geçdi de bu wagt. Näme üçin otur? Kim için? Pul için mi? Avra için mi? Ya at şöhret, şan şöhret için mi? Yok. Şu halkımızın gününe yanıp otur. Ben icatladım dolu, gece eşeğim var. Yurdu, dünyansa koyunuysan mümkünçülük var. Yani geçen ağa Angrik sodaklar artık. Hep o tayda halkın gözü yaşı görünüp durdu. Bir can ediyen adımlı, ya diyen adımlı. Neticede de iyi düzülmen gelip duraş kabar. Bana da gelişiyor. O halkın derdine biz yanmasak kim yansın neylerin soru vardı önümüzde. Ona da hem kişi doğru dürüst düşünen namart olam sağız olam bir günüm hoş günüm deyip o toydan bir toya o başıdan bu başa ine iyip veren Türkmenimiz var. Yurdun içinde gerayın gadagın ama Türkiye'de çeksen molya deyip ana iş yemet keypet verip bana haber veriyor. Onlara vatan gerek geldi. Öleceğim olsa musur kota yatıyla. Ölülerim var. Azdan Ola gözüm doğru. Türkmen. Ola doğru. Türkmenistan'ı gadagan edilen ton köp önkü narkomanlar var. Neme döwrüne, Niyaz döwrüne narkoman bolanlar. Köpüsi gitti Türkiye. Şotaýda arkaýyn çekip bolýan ekenni. O zatem yalan näl aýtmaly onam. Öýüne bäş köpük iýermeýänler amma öz şonsyna ýetse bolýar diýip. Gynançly ýagdaýymyz. Gaty kyn. Onu näme? Yani çıkalga var, öyle sarılın. Yani şu mahal dünya ütkap durdu. Gün sayın neymeldi, saat sayın ütkap durdu. Yani bizim hem şol vaktimiz yetti, diktaturan meğriti öttü deyip düşünýän bir azıcık şu mal halkın yerli yerden özün hakkı koğuçun ayağı kalmağı derim. Doğru. O Mesela
5 günde çözülmeli, 5 minutta çözülmeli meselen 31 ýyla ýetirdik. Indi bir çençat kıyasıdır. İki nesil ölüp gitti, üçüncü inem hanım ılımsız bilimsiz edip taşlak gittiler. Indi şu bazı zatdan uğralıp biz bir yurdumu düzeltmesek, yurdum toprağa millet hem galyjak gel. Yani ne Şonçun hatta şu ösmedi şol nemeden soňam şu 90-njy ýylyň soňam Niýazow gelenden soň ösäýjek ýaly diýen östürmediler. Şo seň aýdyşyňyz dogry şol. O köp 90%, 80%-inden narkoman etdiler. O döwürde de çağa dogulmady, emme gelini gydar aýryşdylar adamsyndan. O döwürde gaty köp zadyň şaýady boldum men. Ayrıştılar, çağa doğurmadılar, çağa önüm önülgeden qalılar, yankı näme diýilýär o rajdaýmasdan qalyla gelin gydyr etmedi çağa. Sebäbi adamsynyň ayrışdylar. Soňum bu Gurbany bolugy gelenden soňum baryny daşarda çykardy. Ýene de çağa dogulmady qaly, ösmesi qaly biziň ilatymyzyň. Şeýdi ben ýene de ene 6000-a 7000-a bardy diýe ýalan o zatlar. Yalan. milyon. Hawa 6-7 milyona bardy. Yalan o zatlar. Indi häzir hasap edip görseňiz içinden bir çağa dogranoklar häzir baram bolsa bu bolsa bir çağasy bardyr. Iň aňyry ise iki çağasy bardyr. Her bir hojalykda ýöne şonun artık edaýaňda da çağa dograýaňda da nädip eklejek içinde de iş ýok. Daşynda şu barjy çağasyny taşlap iki çağat bolsun, bir çağat bolsun, üç çağat bolsun taşlap şonu eklemek üçin çykdylar. Men şonu okuwada inip çykanoklar. Tüm garny doýuraýyn. Azylyň ölmesin diýip o taýda da beri gidip çykýarlar, çykanydy. Baramsaň üzerini ýalar. Ýol krem bolsa bolýa diýip. Granitsadan geçiren oklar. $3000, $2000 bermesen. Ne? Ýöllerim gulçylyga gidiyorlar, şo pul berip ýene de gulçylyga gidiyorlar. Gul bolmak üçin pul çykarýarlar. Dogrusyny aýtsam. Gul bolmak üçin pul tölemeli. Gaty kyn. Katı doğru aýdýan zatlaryň hemmesi öýleşän bu durmuşda bar zat günnelik gaýtalyp ýa görnüp duran zat. Ýöne halk şu zatlary göz ýetir bilen näme üçin edýän? Olar şu öz zähmeti bilen şuň kun şu diktaturany saklap gorap gelýär. Ol pikirde bir maşgalamy saklaýar. Ýoksa diktaturanyň ömrüni uzaldyň. Bärden oradan puluňyz ýene de olar özüne alýar. Ondan bärden oradan dolaryňyz da birinden giden ak ýurdun içine daşynda galýar Türkiýede. Medel ýurdun içine aklaşa bir pul aýlanyp dur, olam leji çykan eren köçen dolarlar diýip özleri aýdypdy. Ýaňbyr ýalakdan bir çykdy. Akbankdan iýerýän pul iýerip dur, ýollarym açyk diýe pulum gidip dur diýe arkaýyn diýe. Siz näme dawatyny etýäňiz diýe arkaýyn iýerip bolýar pul diýe. Hawa niýeden iýerýän diýse Akbankdan uro diýen diýe. Akbank bam Türkmenistanda. Aktaňy var Türkmenistan. Düşünüp Oturan adamlarym şo taýda çörek başga ýerden iýen oga. Şo diňläp. Şu ılımsız bilimsiz kördäkin galan halkymyzy ne şeýdip oýnaýarlar da ýa alýar. Halkym ynanjan. Türkmen ýaly ynanjan milletmen bilemek barmy başga döwletde ýurtda. Şu bir zat diýilse şoňa ynanýar. Mene şoň üçin mene gelip düşen günümüz şoňa göz ýetireýin, bileýin, öwreneýin, we netije çykaraýyn ýa aý bolup durdy. Hem etmeli özi işini Hudaýa tapşyrýar. Ay bu näme? Harmada onu bir sagatdan geçti, bir sagat boldy. Ema Bolmady. yok, ema oly şahyryny görýän hatyra gününden başladyk, ene ýygynym ýene de tragediýa urukdy. O ema aşawatda ýer titremede wepat bolan watandaşlarymyzyň ruhy şat bolsun. Ýygyna alalama ömrü uzak bolsun. Şolar ýa tragediýa gaýtyp biziň halkymyzyň durmuşyna gaýtalanmasyn diýip dilek edýär. Dogry. Moşulyan halmada yatan yerler ýagty bolsun. Jaýlar jennetden bolsun. Olýan ola çağrını çağırın için sağ olun. Vatandaşlar sizin ben diyeceğim bırakın. Sağlıkta başarılı.
Bolýan watandaşlar, sag oturuň, ýene görüşeriz.